Ya yine bir zat ba. Bir adamla o bu hususda şu zamanı bitirken hili. Erkekten o zenanadan. Şoň maksady fakat gelişigini owadallamak. Bir kişi oglanjyk bolsa, aynaň maşynada duran bolsa, zol oynap bädiýsen bir gedek gaşyn beýle edip, bir gedek ýüzüni beýne edip oynap duran bolsa, hop oglan haqqy bar diýjek. 15 ýaşa barangdan soňra 20-30 40 barangdan soňra maksady zol gelişiň oynamak. Bir gelişik diýenlerden odal insany bir form Hudaý Taala goýupdyr. Indi şondan bir azajyk beýrek ýaşaýrak etjek. Ömrüň üstünde geçirmege bir, yani şeýle bilim ömrümiz bir erziş datmy. Yani şeýle bir kadrymyzy, zamanymyzy, imanymyzy, şerafet, kerametimiz bilmeýäsmi bil. Kizol aynaň oňunda durup, ýöne bir ýalandan palany biziremiş diýdirmeden çirim muft ömrümiz şoň üstünde geçirmege bir erzişi barmy? Bir ahunyň kefinden eşdiýän hesap etme. Ýöne özüň eşkep aýtýan bir hesap et, erzişi barmy şo? Erzişi ýok musulman da. Sen öz erzişiň, öz imanyň, öz insanlygyň ondan müň beter erzişi bar ahim. Çe beresi kezen ömrüňi, wagtyňy her bir daşaryk çykjak bolanda 1 saat wagtyňy şondan sürem geçirmeli. Erzişi ýokdur musulmandan allanmaýyň. Haratyň bir awalaryna çeşit diýeli. Çeşitli bir buzurklar varmış. Benne dinikan qaýgyt ýanmışdy. Hudaý Taala on kalbyna bir işq goýupdyr. Bir adamyň kalbyna işq otkan mollugça tarafa sataşda da tarafy özüne çekegen molýada. Bir demir oda barany erişýäli. Bir benne de bagad dine Hudaýa işqy kenmişdik ýanky çeşdi. Heratyň çeşdi ýan owasynda ýaşaýan çeşdi alim adam. Maňa sataşan kafir musulman bolýanmışdyk. Hoşaba halyna. Bir adamlar eki ömründe Hudaý eşitmändir, ömründe peýgamber eşitmändir derse leýle musulmanlar. Bir adamla heniz ömründe Hudaý o peýgamber o dini diýanet eşitmändir. Şoňa sataşda musulman bolýanmışdyklar. Bir gidipdir Hindistana, Hindula ki heniz budala, heniz ömründe Hudaýyň adyny eşitmedikler, şunu görellerini barıp erip, sen näme dinine bolsaň, näme ýolda bolsaň, şonda boljak diýip musulman bolýanmışdyklar. Bir jamalyň owadalygyň peýdasy bolmajagyndan çykan bir misal bir gurrun mahaýydyny. Ohammany bagşlan hindi adamlar, olaqan adamlar istirip bu bolup barşyna Hindistanda adam aljakka hemmek musulman boljak diýipdir. Näçe milyonha adam da musulman bolýar ha. Näme istiqam? Onna bir bihijab, bir owadan bir qyl ibereli şoňa şin allasyn şonu. Behterin fikir diýipdirler. Bir hewere owadan hijaby ýok, birini ibertirler. Eger şonu özüňe çekip bilseň, onda sen tamam refahta. Eglemer nepdir ýanqyň diýil. Bir halwat wagtynda bartyr ýanyna maňa näme diýen diýipdir. Ol bozork war aýdypdyr. Saňa zat diýip biljekler diýipdir. Ajab gelişiňmi, ajab owadarlygyňmy? Heyf diýipdir. Bir näçe ýyldan gurçyk ýyjekmini? Heyf bir näçe ýyldan ýeriň etegine girjek. Kaşkeş owadarlygyň hemişe bolsa, kaşkeş gelişiň hemişe bolsa, kaşkeş owadarlygyň sen döwrüňdäki ferişteler gowup biljek bolsa, kaşkeş owadarlygyň döwrüňden gelen gurçyklar gowup biljek bolsa, kaşkeş owadarlygyň kabryň içinde galjak bolsa, heyf diýipdir, peýdasy ýok diýipdir. Aslan ölmeden bäri 40-dan geçenden soňra bir gelişiň ýok diýipdir. Bir 15 ýyl, 10 ýyl baýa ýok. Ýanky gyzy olan aglap ýykylypdyr, meni musulman et diýipdir. Men ömrüm muft geçipdir, men dinine geçir diýipdir. Men Allah'dan kesip berenmişdim diýipdir. Düşünýän adammış. Kul a gayrallahi attahidu waliyan. Sen ayt, aya Hudaýdan gaýry. Ýa-ni da aýtdyk. Şunu bir ahundan eşitdik diýip fikir etmeň. Özüňiz insafen, öz ýanyňyzda fikir edin. Elhamdülillah hemmeňiz hem sowatly hem akylly hoşly. Bir fikir edip göreýin. Hudaý Taaladan gaýry. Şunu maksat tutunup, şunu özümde bir iň bir gerekli zat diýip gaýym tutunan ýaly atbamy. Hiç wagtda tap bilmerdiňiz. Şuma da çelide tapylmady.